Bismillahirrahmanirrahim. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ahlaky näme? Pygamberimiz aleyhissalamyň ahlaky nä rakam? Hazreti Aişe inemiz radıyallahu teala anha aýtýarlar, Pygamberi Huda aleyhissalatu vesselamyň ahlaky diýyor, Kuranyň özi diýyor. Pygamberimiziň ahlaky näme diýyor? Kuranyň özi diýyor, Kuranyň özi. Nädip? Bahatyr ki, her zady ki Allah Teala Kuranda tälim beren et diýen we etme diýen ana şunuň tamamysy Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamda betawr namuna mawjuddy. Betawr namuna nämete? Mawjuddy. Lihaza Kurany Kerim Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam nämesi boldy? Ahlaky boldy. Hemçinin Hazreti Enes radıyallahu teala anhu aýtýarlar, Men diýor Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama 10 ýyl hyzmat etdim diýor. Hazret Enes näme diýor? Pygamberimize diýor 10 ýyl hyzmat etdim. 10 ýylyň içinde Hazret Pygamberimiz bir defa maňa aýtmady ki, sen bu işi näme üçin etmediň? Bu işi näme üçin etmediň? Ýa bir defa maňa aýtmady ki, bul işi näme üçin etdiň? Eger men kaýsy bir zady haraplasam, ýa dusam, Pygamberimiz aleyhisselam meni tehdit eden ýokdy ki, sen muny näme üçin harapladyň, näme üçin bozduň diýip, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdan ýokdular. Pygamberimiziň şunça ketde ahlaky bar. Garaň, Hazreti Anas aýtýar ki, men 10 ýyl hyzmat etdim diýyor. 10 ýyl bir adam bire hyzmat etse, kaýsy bir kutaýy sadyr bolmazmy? Nuksana sadyr bolmazmy? Sadyr bolar. Amma Rasulullah aleyhisselamyň ahlaky şulandada ketde eken ki, sadyr bolanda da nadide alýoty Hazret Anas radıyallahu teala anhu şo diýorlar. Hemçin agyryň. Hazreti Aişe radıyallahu teala anha aýtýarlar, hiç ga Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam eli bile birini urmadyk. Hiç ga Peygamberimiz aleyhisselam eli bile näme etmedi? Birini urmady. Meger ha cihat meýdanda. Cihat meýdanda onda Allah Teala ijaza beren. Cihat meýdanda urmaly, urulmaly ol alaýda gürrüň. Amma gaýry zol Hazret Aişe aýtýar ki, Peygamberi Huda aleyhisselam hiç wagt birini eli bile urmady, azar bermedi diýyor. Hatta öz gulamlaryny, kenizlerini hiç wagtda urmady. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ha kaýsy insan ki Allah'ın haddy hududundan ötüyor. Kaýsy insan ki eger şeriatı zirpa etýär, onda oňa jeza berýär Allah'ın aýdyp goýan jezalaryndan gaýry zol Peygamberimiz aleyhisselam hiç bir keniz ýa gulam ýa bir insany eli bilen azar berip uran adam däldi. Bul andaza Hazreti Resulullah aleyhisselam ahlaky ýokary. Hemçin aňyryň. Hazreti Jabir radıyallahu teala anhu aýtýarlar Hazreti Jabir Peygamberimiz aleyhisselamdan diýyor näme dilense berýärdi diýyor. Resulullah aleyhisselam näme diýyor? Näme dilense ata etýärdi diýyor, berýärdi diýyor. Hiç wagt bolmady ki Peygamberimiz aleyhisselamdan biri bir zat dilen bolsa o bermedik bolsa. Resulullah aleyhisselam ahlaky şul andaza a'late ki diliyon adam sail ki bir zady diledimi Peygamberimiz aleyhisselam fawran ijabat edip onuň dilen zady eger ýanynda bolsa imkany bolsa ata etýärdi Peygamberimiz berýärdi. Muny Hazreti Jabir aýtýar. Hemçinin Hazreti Aişe inemiz aýtýarlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hiç bile bire sökmedi. Peygamberimiz hiç bile bire sökmedi, daşdan bermedi. Peygamberimiz aleyhisselam hiç bilen bazarlarda gavgav janjal edip ýörmedi. Tartyşyp gygyryp ýörmedi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hiç bilen ýaňky bir insanyň betligine betlik bile jogap bermedi. Belki bir adam eger Peygamberimize ýamanlyk etse, ýagşylyk bile jogap berýärdi. Ýamanlyk eden adama ýagşylyk bile jogap berýär. Ýamanlyga ýamanlyk eden ýokdy. Belki näme etýärdiler? Ýagşylyk etýärdiler. Muny Hazret Aişe inemiz aýtýar. We ýene-de Hazret Aişe radıyallahu teala anha aýtýarlar. Peygamber Huda aleyhissalatu vesselam aýtdy diýär. Bir adam eger hoş ahlaklyk etse, bir adam näme etse? Eger hoş ahlaklyk etse, rawiye etse, ýagşy raftar etse, ýaňky atrafyndaky insanlar bilen ýagşy muamele etse, onda bir insanyň sawaby derejesi kança bolýar? Bir adam ki gije uklaman ibadet edip, gündizi roza tutsa, ana şonuň sawaby ýanak sawap bolýar. Subhanallah. Garaň. Ey, gara bir adam ki sırf ahlaky ýagşy, merdim bilen ýagşy rawiýesi bar, merdim bilen raftary bet däl, ýagşy raftar etýär, onda bu insanyň sawaby derejesi kança ekeni? Gündizi roza tutup, Gijesi ybadat edip uklaman çykýan şekilde Allah tebarek we teala muňa näme berýär ekeni? Ýagny dereje we makamy, sawab we ejir nesip etýär ekeni. Hemçinin Hazreti Muaz, Hazreti Muaz ibn Jebel radiyallahu teala anhu aýtýarlar. Meni diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam wali tayin edip Yemen iber otite. Men diýer sawaryň üstüne minipdim diýip sawaryň üstüne minipdim. Aýagymam diýer rykaba goýupdym. Aýagymam goýupdym diýer. Ana şo bilen maňa aýtdy ki, eý Muaz, eý Muaz, zirdesleriň bilen ýagşy ahlak etgin. Eý Muaz, insanlar bilen ýagşy ahlak et, ýagşy rawiýe etgin diýip, Hazret Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme etdiler? Hazreti Muaza tabşyrdylar. Ana indi şunça hadisi ki men riwaýat etdim ni, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ahlaky te, Peygamberimiziň rawiýesi te, indi şul hadislerden bizleriň elimize näme gelýär? Elimize gelýän zat şol ki, byradar, her kança namaz oky, byradar, her kança roza tut, Kuran oky, ilmiň bolsun, her kança roza tut, gije ibadat oky, tahajjud oky, amma eger sen Allanyň mahluky bile bedahlaklyk etseň, Allanyň mahluky bile bedrewiýe etseň, Allanyň mahluklary bilen bedsülüklik we bedraftarlyk etdiňmi, Onda bul etgen ybadatlaryňda hiç bereketi bolmaýar. Bul etgen ybadatlaryňda hiç bir makbulyýeti bolmaýar. Ynsanyň ybadaty makbul bolýar, Allah pisent etýär, ynsany Allah ýagşy görýär, makamyny bülent etýär. Haçan ekeni? Wagtyky ahlagyňy durusla. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýallaryna är bolup görkezdi. Aýal bilen nädip ahlak etmeli? Pygamberimiz özi bir namuna ummatyna. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ata bolup görkezdi. Ata närakam ýaňky ummatyna ahlak etmeli bolýar? Ata. Ana mun Pygamberimiz aleyhissalam görkezdi. Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam baba bolup görkezen sibillere garaň. Baba aktyklaryna nädip rawy etmeli? Hasan Hüseýin, Hasan Hüseýin, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýardy, Hasan Hüseýin meniň bagymyň gülüdir. Hasan Hüseýin meniň jiger guşam, Hasan Hüseýin meniň jigerim. Bu diýip aýtýardylar. Akdygy daralyki Hazreti Hasan we Hazreti näme Hüseýin. Eý garam, Hazret Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Hasan bilen Hüseýin nädip ahlak etýärdiler, nädip rawy etýärdiler. Fatimanyň öýüne barýardylar. Fatimanyň öýüne barýardylar. Soň baran bilen Hasan Hüseýin bilen şuhlyk etýärdi, şuhlyk. Hasan Hüseýni tijelýärdiler. Nädip? Baran bada Pygamberimiz aleyhisselam gygyrýardy. Nirde şol iki däne Hasan Hüseýin? Nirde şu meniň iki bagymyň güli diýip şokullap berýärdiler. Soň Hasan Hüseýin bilýärdi ki Pygamberimiz aleyhisselam bulary aktarýar. Pygamberimiz bulary tutjak bolýar. Hasan Hüseýin diýär, biregi otagyň örsüne gizlenýär, biri çapalap baryp işigiň arkasyna gizlenýär. Ana bul andazy Pygamberimiz Hasan Hüseýin bilen ahlak etýärdiler. Soň diýär, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam agtyklary takaza etýärdi. Aýtýardy ki, Ýa Resulallah, bizlere düýe bolup görkezsen üstüňe müneli diýärdiler. Pygamberimiziň ahlagyna garan, ketdeken hasti, jahanyň pygamberi, jahanyň pygamberi, rahmetul lil alemin, Allah onuň ryzasyna, onuň ryzasyna ummatlaryny duzakdan jennete alyp barýar. Ana şu rakam pygamber Agtyklarynyň göwni üçin garaň, agtyklarynyň, maýda-maýda oglandylar. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam dyzyny ýere goýýardylar, mübarek aýalaryny ýere goýup, mana şu rakam bolýardylar. Indi aýtýardy ki, münüň indi düýäň üstüne, münüň indi suwaryňyzyň üstüne. Hasan münýärdiler, Hüseýinem münýärdiler. Pygamberimiz otagyň içinde, ýaňky Hasan bilen Hüseýin çeker berýärdi, çeker berýärdi. Soň diýip bir depe, iki depe aýlanandan soň, Pygamberimiz aleyhissalam ýokary garýardylar. Sorýardylar, Nä rakam suwaryňyz? Hasan Hüseýin sorýardy, Nä rakam suwaryňyz? Bul iki maýda oglan dana, has tijelýärdi, Hälä, hälä ýagşy suwary Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam baba bolup görkezdi bizlere. Byradar, ummat sen, ummat sen, nirä barýarsyň? Pygamberiň ahlagy näme tu, sen näme bolduň? Pygamberimiz aleyhissalam gyzyny ata bolup görkezdiler. Fatyma inemiz, Fatyma radiyallahu taala anha Pygamberimiziň öýüne gelýärdiler. Pygamberimiz aleyhissalam Abu Bekre turmadyk, Omara turmadyk, Osmana turmadyk, Aliýe turmadyk, Aýşe üçin turan ýok, Hatije üçin turan ýok. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam hiç kim üçin ýerinden turmaýar. Amma gyzlary, gyzlary jiger guşaty zaman iki derwezeden girip gelýärdiler. Pygamberimiz aleyhissalam ýerinden turýardylar. Ýerinden turup, ýörüp kança gadam baryp, gyzlarynyň ellerini alýardylar Fatimanyň, Fatimanyň gyzynyň elini alýardy. Pygamberimiz busa etýärdiler, busa. Buse etýärdiler gyzlarynyň eline, ondan soň getirip, öz gapdalynda oturtýardylar. Byradar, sen şol ummaty sen, gyzyňa şunýan izzet berýärsiňmi? Ýa gyzyňy iterinje etýärsiňmi? Ogluňa izzet köp berip, gyzyňy biizzet etýärsiňmi? Ogluňa miras berip, gyzyňy mahrum miras etýärsiňmi? Pygamberimiz aleýhissalam gyzyny nätdi görseň? Ýerinden turup gyzynyň elini öpýärdiler. Näme üçin? Näme üçin? Oglandan görä gyz zähmet köp etýär. Atanyň, enäniň lybasyny gyz ýuwýar. Ata bile enäniň lybasyny utuw gyz etýär. Gazan nan bişirýän gyz, mehmanyňa garaşýan, izzetiňe garaşýan gyz. Ana şu rakam seň abraýyňla garaşyty gyz. Lehaza Pygamberimiz aleýhissalam gyzy ata bolup görkezdi, ummatyna tälim berdi ki, eý ummat, eý ummat, ýene gyzlaryň hakyny zirpaý etme. Gyzlaryň haky beter üstüň eken. Muny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bizlere görkezdi. O ummat, Pygamberimiziň ahlaky bol. Bizler şunça hadysy riwaýat etdik. Hazreti Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ahlak we rawiýesine dalalat etýär. Bizler ummatmy? Ummatmy? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ahlagyndan ahlakyny alalyň. Pygamberimiz bizlere aýdy ki, Muaza garaň, Muazy wali taýyn edoti. Resulullah aleýhissalam näme diýýär? Eý, Muaz diýýär, eý, Muaz, sen zirdestleriň bilen rawiýe etgin. Sen zirdestleriň bilen rawiýe etgin. Garaň indi, Pygamberimiz wali taýyn edip görkezdi. Walilere bul ders boldy, wuluswala ders boldy, komandana ders boldy, wezire ders boldy, bir milletiň emiril mu'minin we patyşasyna ders boldy ki, milletiň bile ýagşy ahlak etgin, ýagşy rawiýe etgin. Ýagşy muamele etgin ki Allaň ýanynda pisendide bolarsyň, Allaň ýanynda makbul bolarsyň. Emr bil maruf insanlar bar, emr bil maruf etýän jawanlar, emr bil maruf etýän grup. Muňadam Pygamberimiz aleyhisselam edip görkezdi ki, eý emr bil maruf etýänler, bendeleri ýagşy tarykada ýola dawet ediňizler. Ýagşy tarykada, rawiýe bilen, raftary nik bilen, bul Pygamberimiziň ahlakyty byradar. Pygamberiň nämesi bul? Ahlaky. Ana indi ummat zaman eke eger pygamberiniň ahlakyny zinde etdimi, onda kamýap. Zinde etmedi, onda ummat nirä barar? Ummat nakamlyga tarap barar. Ummat nakamlyga tarap barar. Aýal bilen ahlak ýok, onda nakam. Aýal är bilen ahlak ýok, onda nakam. Awladyň bilen ýagşy rawiýaň ýok, awladyň bilen. Awlad be menzile bir gulap bolýar, gulap, eý. Gulaby tanýarsyňmy? Awlad be menzile gulap bolýar. Güli gulaby ýagşy saklasaň, ýagşy suw berseň, terbiýe etseň, aýynja ys berer, aýynja açylar. Awlady ýagşy terbiýe etseň, ýagşy rawiýe etseň, ýagşy ahlak etseň, ýagşy kemala getirdiň, onda awladyňdan sen kemaliýet görersiň, awladyňdan ýagşylyk görersiň. Gaýry ozal, awlad bile bedraftarlyk, awlad bile bedrawiýelik, awlad sähelçe bir zat dupdyr, Üstüne taýak göterdiň. Awla sähelçe iştiba edipdir, öýden çykaryp goýberdiň. Awla sähelçe seň göwnüňden işlemäpdir, onda awladyňa beddua edip otyrsyň, onda o zaman awladyň senden uzak bolar, meýdandan, köçeden birini özüne syrdaş tapar, sen bolsa galarsyň bararsyň. Awladyň syrdaş köçeden tapdy, sen bolsa öýde galdyň. Indi men bir çelenj bereýin, gara çelenji. Çelenj şul ki, garaň, her ataýy ki, her ataýy ki, Her ataýy ki awlady bar we awlady köçeden özüne syrdaş tutan, atasyny özüne syrdaş tutmadyk, owladynyň tamam etýän iş bilen syrlaryny hem diwal bilýär we köçede başga ynsanlar bilýär, ata habary ýok, onda şol ata nakam ata şol. Şol ata atalykda nakam şol. Näme üçin? Awladyny özünden uzak etdi. Ana hulasa Pygamberimiziň her bir arsa zindegisi biler näme bolýar? Namuna bolýar. Allah tebarek we teala bu ýerde şony aýtýar. Ve inneke leala hulukin azim. Eý Pygamber! برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.